Marynyň döwlet dukanyny adam maşyna 2den satylan towuk buğduny satyn almak üçin uly nowat döredi. Täze ýylyň öň syrasynda Türkmenistanda ými tönümler satylýan döwlet dukanlarynyň öňüne uly nowatlar döreýär. Alyjylar döwlet dukanlaryna satylýan azyk önümlerini arzan bahadan satyn almak üçin sagatlap nowata garaşýarlar. 24-nji dekabrda Mary welaýatynyň Mary şäheriniň Kemine köçesiniň ugrunda ýerleşýän bir belgili döwlet dukanyny adam maşyna çäkli mösberde towuk buğdu satyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu arada howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerine Marydan habar berýär. Onun maglumatlaryna görä köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasynda ýerleşýän birinji döwlet dukanynyň işigine 50den gowrak adam çäkli satylýan towuk buğduny satyn almak üçin nowata garaşdy. Döwleti degişli bu dukanyny towuk buğdu satylýar. Her adam maşyna 2 sany towuk buğdunyň 1 kilogramy 10 manatdan satylýar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre alıcılar hususi dukanları bilen deňeşdirenine döwlet dukanyna satylýan towuk buğdunyň bahasyny arzan hasaplaýarlar. Şol sebäpden uzun nowatlarda sagatlap garaşýarlar. Hususi dukanlarda towuk buğdunyň 1 kilogramynyň bahasy 16 manat diýip habarçy aýdýar. Türkmenistanda soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisiň fonuny ýurdun ähli regionlaryna hemde paýtagat Aşgabatda ýerleşýän döwlet ýeçiligindäki azyk harit dukanlarynyň öňüne ýygy-ýygydan uly nowatlar döreýär. Hususi sewdada ými tönümleriniň we beýleki haritlaryň bahalary döwlet bahalary bilen deňeşdirilne gymmatlygyna galýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky ykdysady krizis bilen bagly problemalary açaçan boyun almaýar.